Türkmenistanyň Tenagaçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň agdaty bolan Mar şäherindäki Röwşen Aýakkaplar karhanasy ýurdumyzda aýakkap önümlerini öndürmekde öňdobarjy hususy karhanalaryň hatyryny tanalýar. Büyük karhananyň işçileri ýetip gelýän täze ýyl bayramçylygyny uly zähme sowatlary bilen garşylamak maksady bilen şugunlar hatam tutan ýerli zähme çekýärler. Bu karhananyň ölümçilik bölümleri Ýewropa döwletleriniň dünýä belli kompaniýalarynyň ýokary hilli aýakkaplary öndürýän enzamlary bilen üpçün edilenler. Karhananyň işçileriniň tagalaty bilen öndürilýän ýokary hilli döwrüwap aýakkaplar içerki bazarlarymyzda uly orun almak bilen birlikde daşar ýurtlaryň bir näçetine de eksport edilýär. Röwşen Aýakkaplar hususy karhanasynyň işçileri öz önümçilik işleri bilen bir hatarda döwlet ätiýaçlyk ýerlerinden bölünip berilen ýer böleklerini gök, bakça, otymlyk we beýleki owa hojalyk önümlerini ösürip ýetişdirmekde de uly işleri amala asyrýarlar. Ýurdumyzda 2022-2028-nji ýyllarda durmuş ykdysady taýdan ösürmek maksatnamasyna laýyklykda Mary etrawynyň çäginden bu hususy karhana bölünip berilen 300 hektardan 200 hektary owa hojalyk ekinlerini ösürip ýetişdirmäge we mallarçylyk budagyny niýetlenenler. Häzirki wagtda bu ekrançylyk ýerlerini öz wagtynda ekilip oňat göwgörün bugdoýly meýdanlary agrotehnikanyň talaplaryna laýyk gögnüjä ýydyk edilýär. Hususy karhananyň işçileriniň ýydygyny ýetiren gant şugundurly meýdanlaryna da bol hasyl kemale getirilip, gant şugundurlaryny ýygnamak işlerini guramaçylykly alınıp barylýar. Arkadaňyl gahrman serdarymyzyň owa hojalygyny hususy önüme öndürjüleri giňden çekmek barada öňde goýan wezipelerini durmuşa geçirmekde tutan ýerli zähmet çekýän Röwşen Aýakkaplar hususy karhanasynyň işçileri bölünip berilen ýerlerde täze ekrançylyk meýdanlaryny açmak we olary özleşdirmek işlerini güýçli depkinlerde alyp barýarlar. Täze özleşdirilýän ýerleri endigan tekizlemek işlerinde hususy karhanaň öz serişdeleriniň hasabyna satyn alynan gumi tekleýici traktorlary bökdünsiz işledilýär. Kuwatly traktorlar ekrançylyk meýdanlaryny hasam giňeltmäge uly mümkinçilik berýär. Karhanada otymlyk ekinleri ýetişdirmek bilen birlikde mallarçylygy ösdürmäge de aýratyn üns berilýär. Häzirki wagtda karhanaň mallarçylyk toplumyna degişli bolan dowrlary we ýer-sakly mallara da göwnüjä ýydyk edilýär. Şu günleri bu toplumda bar bolan dowrlary we ýer-sakly mallary gyşdan awat we orta temizlikde alyp çykmak baradaky işlere aýratyn uly ähmiýet berilýär. Muň üçin ätiýaçlyk otymyň ýeterli gorulary taýýarlanýar. Toplum boýunça et we süýt önümlerini öndürmekde de oňat iş netijeleri gazanylýar. Mallarçylyk toplumyna ýedilýän ýer-sakly mallaryň derleri bolsa ýetirli çymal hökmünde Röwşen Aýakkaplar hususy karhanasynyň aýakkap önümçiligine giňden ulanylýar. Ýokary öndürjülükli işleýän karhanaň işçileri geljekde maksatnama laýyklykda bölünip berilen ýer bölekleriniň hektarlaryny hasam artdyrmagy hemde gök, bakça we beýleki otymlyk ekinlerinden bol hasyl almakdaky işlerini hasam güýçlendirmegi maksat edilýärler. Ýurdumyzda owa hojalyk budagyny amala asyrlayan özgörtmelere münasip goşuntlaryny goşýan hususy karhanaň işçileri owa hojalygyna hususy önümlendirjiler giňden çekmek barada edýän aladalary hemde olara döredýän giň mümkinçilikleri üçin hormatly prezidentimiz arkadaýly gahrman serdarymyza hemde türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadaýymyza alkyş sözlerini aýdýarlar.